Hormatly Prezidentimiz arkadaşly Serdany tarapyndan degişli taşyplar berildi. Hormatly meclise gatnaşylar. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüniň Şunlar hormatlanan Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Ahman Arkadaýew. Arkadaýew Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna ruh bilen halkymyz ýurdumyzda gazanan üstünliklere buýsanyp, döwletimiziň beýik geljegini ulanan bilen jewislikde, agdyrlyklykda zähmet çeker. Sizin ata-babalarymyzyň ýurdu dolandyrmakda toplan baý taryh tejribesini, milli aýratynlyklaryny göz öňüne tutup, berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwründe jemgyýetimiziň agdyrlygyny, jewisligini berkitmek, döwlet ähmiýetli meseleleri, ilatyň ähli gatlyklarynyň wekillerini giňden çekmek arkaly maslahatlaşyp çözmek barada başlangyçlaryňyz üstünlikli durmuşa geçirilýär.